Bu gezek ayak venasynyň tromboz hakda öwreneliň sebäbi köp adamlarda duş gelýär. Aslynda trombositler bizde bar bolan kijijek kan öýçükleri. Olar kanymyzy lagtalandyrmak üçin wajyp. Eger şolar bolmadyk bolsa, bizim ýöne bir elimizde pyçaçyk ketýän ýagdaýynda da kan ýitirme zararly, belki de soňy ölüm bilen utarardy. Ýöne kanymyzyň kadasyz lagtalanmagan, köp organlarymyzyň işini bozup, olam ölüme eltip bilýän ýagdaý. Tromb esasan kimlerde köp döreýär? İlk bilen äsimiz adamlarda, 50 ýaşdan ýokarlarda, çilimkeş, arakkeş adamlarda, süýjük keseli bar bolanlarda, herekede az bolan, arasda suwy az içýän, näme dogry iýmitlenýän adamlarda, bedeni şike salan, hemem damardan köp kolanýan, ýa kateter köp goýulýan adamlarda tromblaryň emele gelmegi has ýagdy uşgelýär. Näme bolýar? Ayaklar çiýişýär, gögörýär, ulolýar, aram-aram damarlar çekýär, hasam ýöreňde erbet agyr başlaýar. Derasty vena damarlaryň özgörtüligi ýanlygyn görünýär. Umuman ayak trombozynyň alamatlary şular ýaly daşyndan gowy bildirýär. Şoň üçin wagtynda öňüne alyp, bejerip, soňam gowy ýygy edip, ömrümizi uzatmaga ähli mümkinçiligimiz bar.